Nahmedu we nusalli ala rasulil kerim. Öz musulmançylygymyzda, yslamda bir zat bir zatdan sonra beter möhüm. Oşa zat beter möhüm bolanlygy derekli Rabbim Allah tebarek we taala Kur'anda şony muhtelif mesallar bilen getiripdir. Bir zat bir zatdan sonra beter möhüm zat. O bir zat ki beter möhüm Etýän işiň amala görä, bagyşla, etýän işiň şerigata görä bolmaly. Ýa-da etýän işiň Kur'ana, sünnete, dine görä bolmaly. Ta şondan sen saňa sogap geler ýalak, maňa sogap geler ýalak. Merhele ýa şu muhim. Ki meniň etýän işim Kur'ana görä, sünnete görä, şerigata görä bolmaly. Wagty bir sen etýän işiň şerigata görä de, ondan sogap hantama bolmaklyk, Bu bir ulakan bir ýalňyşlyk ýaly. Sen şu atamana jamada ne kadar zatlar barda. Şerigata görä de, şerigata görä de bolup duran zatdan näme millet? Sogap hantama. Az jümle näme? Seleý rehm gawy zatda, şeýle dämi? Seleý rehm gawy zat. Emma seleý rehmiň özi şerigatda bar zat. Hudaý bilen pygamberiň buýran zady, sen seleý rehm diýip mährem namährem raýat etmeden. Rahatjak doktor halaň bilen, pisar halaň bilen Doktor emmäň bilen, pisar emmiň bilen, sen öz namährem gelejegiň bilen sen rahatjak oturyp, geleje tagama otyňmy? Çykan gawmy halyň? Köküň otyrsyňmy? Dogruja etýän işiň dogry ýöne şerigata görä-de. Biz merhele evvel etýän işimiz şerigata görä bolmaly. Etýän işiň şerigata görä bolmasa, Şol amalyň dogry bolmaklygy bilen, ýagny bir zatda bar-da, şerigat şu sadaka berme diýipdir bize, şerigat sadaka bereniň aýby ýok. Emma şu sadaka bermeklik şerigata görä bolmaly. Sen amana men sadaka berýän diýip oturyp tirekeşlere sadaka berseň, tirekeşlere sadaka berseň, şu şerigatyň söýýän zat sadaka gowy zat. Emma şerigatda oturyp tirekeşlere sadaka berseň, haram edip duran adamlara sadaka berdigiň bolýar. Nagadyr şah çykarjak bolýar tirýek haram diýeňde. Arak bilen tirýegiň birçe farky bar. Arak aklyňa ýerýär, tirýek aklyňy mes etýär. Oturan ýerinden o öý bejerýär, ykbal etýär. Owaň hemme adamlar malahym öýerip çykarýar, bilýän, diwaryň öýüň daşyna diwar çekýär. Hemme iş etýär. Oturan ýeri akyl, akyl mes bolupdyr-da. Mowzuda men çykmaýyn. Ýöne hom şuň tarafa da etjek işimiz şerigata görä bolandan soňra Bir zatdan sonra bir zat beter möhüm. Ondan sonra näme möhüm? Şu etýän işimizde yhlas möhüm. Sen etýän işiň zahyry hem bir zady dogruja, indi şu batynda bir zat ýaty, Hudaý üçin bolmaklyk. Diňe fakat Allah razy bolsun şu işi etmeklik, şu beter möhüm, ýogsam şunu Allah Teala kabul etmeýär. 266-njy aýaty bardan okyň Sure Bakaradan. Allah Teala şu Ryýakary, çeşmem çeşmi den çirim edilýän işiň telekeligini muhtelif mesallar bilen şo taýlarda düşündiripdir. Ez jümle Hudaý şeý diýýär, Eýeveddu ahadukum. Ryýaň telekeligini düşündirjek bolýar. Göz üçin edilýän işiň telekeligini düşündirjek bolýar. Çeşmem çeşmiň telekeligini düşündirjek bolýar. Bir zatlar diýme, zahyr şerigat dogry, ýöne Içinde bar ahim näme? Ad almak ba, abraý almak ba, mugyýet gazanmak ba, bilýän, hudaýlyk weçi ýok onda. Aýawaddu ahadukum, aýa siziň biriňiz birden birini gawarýarsyňyzmy diýýär. An tekuna lehu jenne. Ke şol üçin bir bag bolsun, seň bagyň bolsun 25 gektar. Näparyň bagy? Min nahili we agnab. Tamam daş töwereginde hurma bag. Her ýerden 10 metrden, 10 metrden, 10 metrden hurma bag şey, redif, redif, redif. Tamam bärden gözýän durşunyň özi daşdan gözýände hurma bag görünýär. We agnabin, engur da bagyň içinde. Tamam engurlar, ýa hurma baglarda engurlar çyrmaşdyrypdyrlar. We lehu fiha min kulli thamarat. O zaman indi redif redif hurma köri tamam engun çyrmaşdyrypdyrlar. Aralarynda bir redif şu duruşy 15 metriň arasy şu duruşy nar 25 metriň 25 hektaryň ahyryna barýança. O biri alma, o biri portakal, o biri narengi, o biri beh, o biri barahym kiwi, o biri helçek, O biri zerdalu, o biri şeftalu, o biri ýene burada 25 hektar şu durdy, Hudaý Teala näme diýýär? Ve lehu fiha min kulli semerat. Her bir miwedan şu 25 hektar sen tapylýar diýip. Sen bagyň bar, ne barym? 25 hektar. Daş çewiren hurma bag, ortadan redif, redif hurma bag, arada redif, redif halan miwaň. Ve lehu fiha min kulli semerat. Suwuna gadar, tejri min tahtihal enhar. Aşagyndan-da akar akyp barýar. Buz ýaljak suw. Nagadar gawy miwe berer. Ve lehu ve lehu zurriyetun ve asabehul kiber. Senden hay ýaşuly bolup ak sakgal 65 ýaş, 67 ýaş elinde taýak myşlap ýörýärsiň indi. Myşa barypdyrsyň da. Alt myş diýýär hem. Myşlap dur indi. Ve lehu zurriyetun duafa. 25, 30 ýaş, 35 ýaş, 18 ýaş jawan oglanlar ýok. Oglanlar irden ölüpdirmi ýa giç bolupdyrmy, awunjak döwjek oglanlar bar. Sen hesap et, şun adam nagadar şu baga ehtiýajy bar şuň. Bag tekmil 60-a barypdyr, 67-ä barypdyr, myşlap du, awunjak döwjek oglany bar, ýygdyrjak bolsa kärger gerek, satjak bolsa kärger gerek, özüne-de gerek, oglanjyklar öýermeli, çykarmaly. Ondan sen babyjyra bolanda sen ony kargere gerek. Tamam, beter ehtiýaj bar sorun. Ve lehu zurriyetun duafa. Şeýle bir ehtiýaj bolup duran wagtynda fe asabaha i'sarun. Birden bir tozan turýar diýär Hudaý. Bir gert bar diýip gelýär. Fihi narun. Nap ot bar onda diýip. Aňyrdan bir tozanlap ýer gelýär. İçinde lap lawurdap duran ot bar. Fehterakat gelip şu 25 hektar bar. Şu durşuna gara kömür edip goýberýärdi. Nagadar adam şonda efsus ýer. Kezalike yubeyyinullahu lekumul ayat. Şu bölüm Allah Teala öz ahkamatyny açyklaýar diýýär. Näme hakynda şu misal? Ihlas ýok. Misal öňde 25 hektar diýipdir. 25 million harç edipdir. Toý tutupdyr, iýdiripdir, içdiripdir, berekella alypdyr. Allah kuwat, berekella, gaýrat et. Hemme kişide men öwüp oty. Ine dar çukura girende lap gerek bolup duran ýerde sogabyň bilýäň. Fehterakat. Çünki Hudaýlyk weç ýokmuşdyk. Şo durşuna gara kömür bolsa bolan zat şu. Onuň şu taýdan men Rabbim Allah teberek we taala şu mowzu möhüm bolanlygy derekli şu yhlas meseläni bar ahy şuny Kuranda Hudaý taala getiripdir. Ol şu taýdan biz beter habardar bolmaly şu öz umur zindigimizde hanamada Biz harç etýäs, borç etýäs. Pygamber Hudaý sen diýipdir, şu hanabadaňy iýdiren zadyna sadaka diýipdir. Sen şu öýe almajyk alýaň, pyrtykaljyk alýaň, ony alýaň. Şonda üçin niýetiň sadaka bolsa beter gowy bolýar. Ogluň şoňa sen sadaka berýär. Hem üçin iýdirmek näme sadaka diýipdir. Emma sen şonda niýetiňde halyslasaň, doganyňa bir zat etýäň, hemsaýaňa bir zat etýäň, ene-ataňa bir zat etýäň. Tamam şu etýän işlerimizde biz gara şerigat töwra hojaka başymyza gelip berýärmi? Şu arada bir zatdan soňra bir zat möhüm diýýänim şu. Etýän işimiz şerigata görä bolandan soňra niýet möhüm. Şu fakat Allah razy bolsun diýip niýet etmeli. Şu wagt Allah razy bolsun niýet edenden soňra galanlarynyň işi ýagşy. Hindistanda bir däne patyşaň weziri barmyşdyk. O wezirini o beter gowurýan ha. O wezirde bir gulam suratynda bir başga adamdan bunu hesap edene bir gulam şeklinde birini wezir edipdir diýdi ýa özüne. Oň daş çöwrende başda wezir wezirarla ba. Oň patyşah diýipdirler, sen şimdi beter gowurýaň, doşun daşyna eýlen kesip ýersiň. Şunda näme bar mer bizden izafa diýipdir. Bir izafa atdy ýoksun diýipdir. Oň o diýip patyşah diýipdir, şunda bir zat sizde diýipdir, men aýtýan sizem ýok diýipdir. O ne yaparım? O bir günü elam etdi diye padişah, aga men şunun hazinäň gapyny açjak, wezir wezirleri üýşürdi diye. Men şunun hazinäň gapyny açjak, her kim näme alsa alsyn diýdi. Her kim gelip bir atdy, bir un atdy, bir min atdy, bir min atdy. Indi her kim sada weziri bar da. O senden de bir zat Allah diýipdir. O gel akanym elini patyşaň kellesine goýdy. Men seni aljak diýdi. Sen meňki bolsaň diýdi, şuň hem meňki diýdi. Şofor meni wede sen wagty Hudaý razy etseň, Şunda at-da bar, abraý-da bar, magam-da bar, mensep-de bar, riýasat-da bar, sylag-da bar, hormat-da bar, sogap-da bar. Hem dünýäň bar, hem ahyratyň bar seň. O sen wagty sen Hudaýy tutsaň, hemme zat geljek bolandan soňra sen töweregi näme diýip sen ähmiýet bermeli, bilýärsiň. Onam şo taýdan her bir etýän işimizde serfen fakat Allah razy bolsun diýip edeýli. Onuň yzynda Hudaý sen at-da berse berer, magam-da berse berer, şöhret-de berse berer. Sylag-da berse berer, berer-de öz näme, oňa hiç bir muşkili ýok. Allah temizden kabul etsin, towfik bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.